Gorku diwarını böküp bilmedim. Eger muny ýyksam näme bolarka? Ya geçişende näme bela çykarka? Sowallary gaýsy jogap bermeka? Gorku diýilen duýgu bizi bitirdi. Adamyň belli gorkunç ekeni. Insan ähli duýgulary ýitirdi. Şu gorkuny ýelmän ömür metirdi. Dogum paşalyk ýeri böwüsdi. Yer astynda toprak bilen böwüşdi. Belki mörmöçükler bilen böwüşdi. Nan görünsan biwesine garaşdy. Ýok, elbet insanyň zähmeti. Yer işler, gadar böler fuğraram. Biwesine almak üçin goraram. Ýöne yer astynda, ujury özünde. Korkmady, çykdy zemin üstüne. Garantylyk durmuş bolup bilermi? Ýagtylygy gören biýle dönermi? Insan şeýle aýdynlygy görermi? Elbet görer. Şu zerrecik tohumdan. Arza görülde, gorkmaga hökümden. Düşünsedi, tutunçak ýükünden. Gorku gopar ýara fikri gökünden. Fikir ölse, iň howplugy şu eken. Evet, fikir ähli duýgun özüni. Düşündükçe açar ýapyp gözüni. Akyl görer, bu dünýäniň edilni. Akyl bilen gujur gaýrat gerekler. Aýdynlykda ýaşamagy başarsam, bilde barykly, tüm derdimiz çörekdir. Duýgularym öli, suwsuz gurokdur. Ýeke çäre, ölmeden ýanmak bar. Alugyp, salymlara gorlamak. Gorgalan diwarlara harlamak. Diktatörün elin bolun barlamak. Derre, ağaç bolup çykdy demile. Östü, ulurdy we ýyplara otmoldy. Saýa berdi, niwetine dağıtdy. Insan üçin dünýä başynlandyrdy. Çykaý barmy? Ağaç kimi diýlenen, adalatyň günahyny hakdyran. Çağlajyplan ýüzlerini güldüren. Doğan boldy, ýerlerinden bolduran. Gelgi ýokdur, ýa-da başarýan därler. Ýeken çama çykmaz bolmagy gerekdir. Özüň güýjüne taklap bolmady ol fiildir. Elbet, bu juraýa bolsa, ol güýçdir.